Ulu işler üçin yaradylan beýik maksatly, bagtyar pikirli adamlar hemişe kynçylyklar bilen ýüze-ýüz bolýarlar. Şol ol kynçylyklaryň biri hem hak zady ikrar etmeýän we ajaýyp pikirleri, täzeçiligi inkar edýän düşünjeler bilen garpyşykdyr. Ýagdaýyň bir çeti haýwatdyr. Söwüşe dira berse hasa howply. Şol halatda işleri urukdurmak we ornundan gozamak üçin bir çara ýüzürmek bolýar. Bir hila ýüzürmäseň, sagdyn we bişen akyl arkaly olar bilen iş talyşmak mümkin däl. Şonuň ýaly pursatlarda dadyňa ýetişjek